Salam Ahwan doğanlar. Hatay dilini, Türkmen dilini öwrenýär naky sapamyzyň 3-nji sanyna hoş geldiňiz. Bugünkü sapamyzyň esasy maksady tonlardan ibarat bolup durar. Ýagny belleşimiz ýa-da birinji temada aýdyp geçendiren Hatay dilini öwrenmek üçin 3 tane esas satlar gerek. Olaryň şo birinji hem tonlar bolup durýar. Rus dilinde udareni diýilen zat bardyr. Eger şolar ýaly udareni hem Hatay dilinde bar. Olam ton bolup gidýär. Ýöne olary belli bir ýerlerde goýmaly. Ýani özleriniň ýerleri bardyr. Islendik ýerde taýaklary çyrşasaň bolam, qazat diýen bolsaňyz ýok, bular ýazatlar bolany. Ilki bilmeli zatlaryňyň biri hem tonlar hemişe çekilme harflaryň üstüne goýulýar. Egerde bir söziň içinde 2 tane çekimli gelse we şo çekimler içinde a bar bolsa, onda ton diňe a goýulandyr. Sebäbi a ähli çekimleriň içinde iň esasy diýip hasap edilýär. Egerde söziň içinde a çekimlisi ýok, ýöne onuň öterek e, i, ü ýaly çekimli harflar bar bolsa we şolaryň ikisi, mesela e, i ýa-da e, ü şolar ýaly harflar gelse, ton diňe e'niň üstüne goýulýandyr. Ýene bir ýagdaýlary, ýagny söziň içinde o, u, i ýaly çekimler esasen o, u ýa-da o, i, o şolar ýaly harflar gelen ýagdaýynda ton diňe oň üstüne düşýändir. We iň soňky görnüşimiz hem bu u bilen iň arasyndakydyr. Bu ýerde nähili düşünmeli? Ýagny söziň içinde hasysy soňky gelse, ton hem şoňa düşýär diýip düşünäýin. Mesal üçin, ilki u, i li söz gelleme, onda ton i harpa düşýär. Egerde i, u li gelse, onda ton hokman ýagdaýda u harpa düşýändir. Doganlar ýadymda kabellap geçesimler, ýagny käbir söziň üstünde hiçbir ton görmersiňiz. Olar ýagdaýy Hatay dilinde liňşiňmu, ýagny hiçbir ton ýok diýilen sözler aýdylýar. We ol ýerleri bolşy ýaly hiçbir sesimizi ütgetmän okap geçebermeli. Mesal hokmunda dogan sözüni alaly. Hatay dilinde erkek dogany g diýiler. Ýagny bu ýerde 2 sany bogan bar. Birinji boganda ton bar, ikinji boganda bolsa hiçbir ton ýok. Şolar ýaly ýerlerde biz şeýde bakalýar. G. Ünseriýan idina g şeýle zyňlap ünserilmän aýdyryp geçilýär. Doganlar, tonlar hakynda ýene bir kysany bilmeli zatlaryňyz bar. Olam tonlaryň görnüşiniň üýtgemek ýerleri bolýar. O hakda kellämiz arydym zok bu gezek. Biz esasy bilmeli zatlarymyzy aýdyp geçen zatlarym. Galan zatlar bolsa geljekde biziň tak bir näçe sözler öwrenýäs we şo sözleriň üstünden mesele hemme zady jikmejik aýdyp geçerin. Bugünkü sapamyzyň esasy mazmuny hem şulardan ibarat bolup durýar. Menim pikirimçe tonlary nerede nähili goýmaly we şonu ýatda saklamaly gaty bir kyn däldir diýip umyt edýärin. Egerde düşünmeýän ýerleriňiz bar bolsa, hokman ýagdaýda maňa kommentar edip görkezmeňizi isleýärin. Ona näme doganlar? Indik saat görüşýänçe hoş sag bolun.